Türkmenistan Özbekistanyň barýan ýolagçylar udaga çekýän barlyklardan geçmeli bolýarlar. Viza koronavirus testi ýaly resmi gödäkçiliginden daşary gümrük talaplary we adamlaryň el goşlarynyň barlyklary wagt alýar. Goňşy Özbekistandan Türkmenistana barmak üçin Liwap vilayatynyň Farab gümrüginden geçýänleriň sany gün-günden artýar. Ýagdaýaty ýene azatlygyň habarçylary we çeşmeleri ýolagçylaryň aglaby köpüsiniň Özbekistan, Kyrgyzstan, Täjikistan, Orsiýet, Hindistan ýaly döwletlere baryp gelen adamlardygyny aýdýarlar. Olar adatça uçarly Özbekistana baryp soň gury ýol uğru bilen Türkmenistana aşýarlar. Yerli habarçylarymyz bilen söhbetdeş bolan ýolagçylaryň sözlerine görä, gelýänleriň köpdügi we koronavirus düzgünleriniň berjaý edilmegi adamlary serhetde ençeme taýatlap saklaýar. Serhetde gelýän raýatlardan COVID-19 garşy test alınıp bu testiň netijesini 7 sagatdan 10 sagataçyn garaşmaly bolýar. Liwap vilayatynyň keseleriň öňüne alyş gurulugy tarapyndan test alınıp ol testler Türkmenabadyň merkezine 50 kilometr uzaklyga alınıp gidilýär we laboratoriýada barlanýar. Testiň netijesi anyklanýança şol Farab gümrügine 7 sagat töweregi eglenmeli bolýar. Dip çeşmeleriň biri gurrun berdi. Türkmenistana uçar arkaly we gury ýer araçaklardan geçýän raýatlaryň ähletine COVID-19 testinden geçmek hökmany bolmagynda galýar. Testiň bahasy 120 manat, ýagny resmi kurs boýunça $34 çemeti. Çelede terhetde gümrük barlygyna uly üns berilýär. Goşlarda çilim derman we alkogol ýaly zatlara aýratyn üns berilýär. Migrasiýa gödäkçiliginden geçen raýatlar gümrük nokodyna gelende has güýçli barlyga sedewar bolýarlar. Gümrük gurulugy adamlaryň ýanyna 2 gutudan köp çilim bar bolsa, bolonok diýip galanyny alyp galýar. Çilim aýal gylaryň goşlaryny tapylsa, onu desini hemmesini alyp galýarlar. Gümrük işgärleri derman we alkogol içkileri bolsa, Türkmenistana getirmek gadaganyp alyp galýarlar. Dip serhetden geçen yerli çeşmeleriň ýene biri gurrun berdi. Soňky günlerde serhetden geçenleriň bir näçesiň sözlerine görä, gümrükde adamlaryň el goşlaryny jekme-jek dörýärler. Ähli el goşuny ýeke-ýeke açyp görýärler. Bu näme diýip ýyly-ýylyna soraýarlar. Bu hemmede bolonok diýärler. Dip azatlyk bilen söhbetdeş bolan ýolagçy gurrun berdi. Türkmenistan global pandemiýanyň başynda 2020-nji ýylda geriden hereket çäklendirmelerini soňky aýlarda gowşadyp serhetleri ýuwaş-ýuwaşdan açyp başlan soň Özbekistana separ etmek isleýän türkmenistanlylar köpeldi. Bu raýatlaryň käbirleri sowda etmäge ýa-da Özbekistanyň üstünden beýleki döwletlere aşmaga çalşýan bolsalar, ýene-de ençemeti serhetiň beýleki tarapyndaky dogan garyndaşlary bilen uzak ara kesmeden soň görüşmäge howlugýarlar.